Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy Daşoguzda ýagyş ýagypdyr düýn-ä ýokdy giçlik birazjyk ýagypdy ýagyş ýöne bunça ýagýa diýip oýlamadym ýagyş ýagypdyr hemme maşynam bu gün ýagyş bolsa geň galmaň maşynlar üsti ýagyş bolup biler tozan bolup biler palçyk bolup biler oňa seretmäň Näme diýýär? Ýanwar aýynyňam on biri, ýagny 2026-njy ýylyň ikinji maşyn bazary nesip bolsa. Düýn aýdyşym ýaly wideo goýdum-a, haýsy maşynlary obzor edeýin we bahaladaýyn diýip. Oňa görä analiz etdim dostlar, oňa görä maşynlary düşürýäs. Bu gün üýtgeşigräk etjek bolýan maşyn. Meselem, men mündüm şu maşyny, pylan ýerinde kemçilik bolýar, men şo zadyny halamadym diýip aýdyp geçýäňiz bolsa. Nesip bolsa oňa görä dowam etjäs i oňa göreden düşürýäs. Sizden aýtmak kommentariýada mendenem size maşynlary obzor edip görkezmek. Dowam edelim. Mitsubishi Pajero dostlar, ýyly 2002, motory 3,5, bahasam 9000 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak svet, ýöne e, treh komponent sepilen dostlar. Başga problemasy ýok, degim, pegim wapşe ýok. Gaty gowy Pajero ine size. Ýyly 2002 dostlar. Ine. Bu maşynyň Ýaňky aýdyşym ýaly, kim sürüp gördi we kim münüp gördi, nirä gidip gördi bu maşynyň bilen? Balagazada gidip gidip gördüňizmi? Ýenedem gumda sürüp gördüňizmi? Kemçiligi barmy, nähili maşyn? Onam ýazyp geçiň aşakda. Maşyn bazary wideomyz birazjyk üýtgeşik bolýar. Sizden soraýan we menem bildiklerimi aýtýan. Şuň ýaly dowam edeli. Ene. 9000 dollara diýýär dostlar. Pajero. Ene, gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar görýäňiz, arassaja. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 435300 e, probegi bar dostlar. Ene. Nomerem bärdedir ene, nomer. Görseňiz ene bärde nomeri. Ene. Be. Arassa maşyn. Arka tarafyny göreliň. Gapylar. Aşak ýagdaýlary 7 adamlykdyr dostlar. 7 adamlyk. Pajero bu dostlar ine. Torpeda ýagdaýy görýäňiz. Nähili ýagdaýda. Bir arassa eken 2002 Pajerosy ýöne arassa. Şu an haýran mende. Münüp görerler ýazyp geçiň. Galandan. Mene. Bura guma balyga gidilmeli maşyn da bu. Mene bagaj tarapyndan görkezeýin. Bu ýerde de iki adam oturybilýän eken ine arkaýyn. 7 adamlyk Pajero dostlar. Munam ýygnak goýup arkaýyn neme edip bilýäňiz-de. Polny sidenýalary ýatyryp durup balykda ýatybam bilýäňiz-de. Indi bu 4 wedemi ýa-da 2 mi? 4 4 wede. E, aýtmadyňyz-a, ýazmadyňyz-a 4 wede bul diýip. 4 wede bu dostlar. Malades ine. 4 wede. Gyzyklanýanlar, ine size Pajero dostlar. 2002-iň Pajerosy. Galanam ýazýaňyz, aljaklar ussaňyz bilen görüp alýaňyz. Eýesiniň nomerinem aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edeliň. Lexus ES 330 dostlar, ýyly 2004, motory üç üçlük, bahasam 9300 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, birje mokry asfaltdan aga geçen dostlar. Reňki başga problemasy ýokdur dostlar maşynyň. Salona geçeliň. Nu, galanam görüň. Bilýäňiz biz dostlar, Tmcell işini etýäs. Türkiýeden Tmcell Wi-Fi işini etýäs. Gyzyklanýanlar aşakda nomerimi goýup geçjek. Türkiýeden Tmcell Wi-Fi-ňizi tölemeli bolsa, töläp berýändiris dostlar. Aşakda nomerim habarlaşyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Dostlar, ine gapylar. Patolok lýuk bar. Siderýalar. Torpeda ýagdaýy. Bärde ine. Probeg 122 müň probegi bar. Ene. 2004-iň ýeýsi dostlar. Munuň näme münüp görerler, sürüp görerler. Kemçiligi, näme kemçiligi bolup bilýär? Men şu zadyny bolupdym diýýärler. Barmy? Sürüp görerler. Aýdyp geçiň. Ýene bagaž tarapy 330. İyi sürjek bolýanlara bir e, aýdyp geçiň-de, karoçe. Alyp sürjek bolýanlara plan ýeri gowy edip seretgin. Şoň ýaly bolmasyn diýýärler barmy? Ýazyp geçiň kommentariýada. Oňa görädem bir e, hereket edeliň we gyzyklanýanlar bu maşyna eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Corolla dostlar. Ýyly 2020 motory 1.8-lik bahadam 12 müň dollar diýýär dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar we minip görerler. Ýazyp geçiň. Münenler şu zadyndan boldum diýenler barmy? Kommentariýada belläp geçiň we münenler gowy tarapynam ýazyp geçiň dostlar. Gök svetden aga geçen başga problemasy ýok degim ýagdaýy birem şu bamper çalşylan diýä öňünden degim bamy ýokmy ona bilemok eýesi degim ýok diýä diňe bamper çalşylan diýä galanyny görýäňiz dostlar win kodunam goýup geçjek entek salonyna geçeliň gapylar potolok ýagdaýy sidenýalar mata sidenýa dostlar Torped ýagdaýy. Probegi 147 647 probegde, milde dostlar. Ene. Görýäňiz aşaklaryny. Bärde-de win koduny goýup geçeýin. Win kodundan görüň özüňiz nähili degimi. Eýesiniň aýtýany e, bamper çalşylan diýýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Maşyn arassa 2020-iň maşyny. Başga näle bolsun diýýäňizmi? E, münüp görerler ýazyp geçiň. Näli maşyn. L komplektatsiýa. Dostlar, maşyna gördüňiz. E, daş töweregi normalny e, sostoýaniýada. Win kodundan hem görýäňiz. Ussaňyz bilen hem görýäňiz. E, ondan galanynam görüň ussaňyz bilen. Ene size Corolla dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam eder. Toyota Highlander dostlar. Ýyly 2023 motory 2.4-lük turbina bahasam 28500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu tarapdan diýýär. Win kodda çykar. Radnoy kraska dostlar. Galanynam görýäňiz. Ve bu maşyny münenler şu taýynda men boldum diýenler barmy ýokmy onam kommentariýada ýazyp geçiň we münüp şundan e, hez edip sürenler hiç problemasy ýok gowy sürdüm diýenler olam ýazyp geçiň dostlar. Hemme näme e, şu maşyny sürüp maşyn gowy näme pikiriňizi ýazyp geçiň de karoçe kommentariýa. Galanynam dowam edeli dostlar. Ene. Toyota Highlander sizine dostlar. 23-iň Highlanderi. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog. Lük bar dostlar. Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy ene. Probeg 38613 kilometrde dostlar ene. Aşak ýagdaýlary. Win kody. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar barmy? Münüp görerler sizem ýazyp geçiň ha. Bärde nemesi bar ine. Setka çykýar girýär. Ene. Sirenlere koja. Be. Arkada sidenýän bardyr dostlar. Diğer ýagdaýlary balonlar. Bagaj tarapy ýene XCE Highlander. Wrode gowy maşyn. Galanynam görüň dostlar geýim ýagdaýyny. 2023-iň maşyny. Häli entek täze maşyn. Öňem gowy görýäňizmi widini. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Galanynam görýäňiz dostlar. Dowam edelim. Dostlar şu taýda aýdyp geçmeli zadym bilýäňiz biziň sponsorymyz Prada egin eşikleri we aýakgaplar dükany geýýän eşiklerimizem Prada egin eşikleridir dostlar. Geliň içerini görkezeýin size. Jorçuk bärde duhylar bärde açki zatlar we geýimler gel. Geliň geliň geliň. Bärde remenler bar. Geliň geliň. Bärde ine e, aýakgaplar polny ahotny gitýän ýa e, moýka o zatda bu zatda ahotny edip geýip bilýäňiz. Bärde aýakgaplar görýäňiz. Stilnije we bärde dalşi gitýär. E bärde krasowkalara seredin, krasowkalara ýene. Gaty gowy krasowkalardan, ädiklerden, islän zatlaryňyz bar bärde kepkalardan. Ine. Ine gel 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 operator gel. Muňa serediň muňa, muň kaçtosyna serediň ine. Ine köwüş dostlar. Ine. Bäriňe. Ine. Şuny görkezeýin meselem. Muň kaçtosyna serediň ine. Kaçtwo diýen zat gaty super. Gel gel. Ine New Balance meselem. Ine. Ine New Balance. Kaçtwosyna serediň muň. Muň kaçtwosyna serediň. Ine. Bilýän bilýändir bu kaçtwolary. Gaty gowy kaçtwoda dostlar. Ine Prada ýerleşýän ýerimiz aşakda belläp geçsek. E, nomerlerini goýjak. Arkaýyn gelibilýäňiz. Daşoguz şäherden gelende Döwdandan geçen ýeriňizde çep gapdalda magazinimiz Prada magazinimiz geliberýäňiz. Indem bolsa maşyn bazar wideomyza dowam edeliň. BMW Inseria dostlar M paket ýyly 2005 motory ikilik prostoý motor bahadam dostlar 6900 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy şu iki gapydan dostlar. Krugda stupid etmän kruga giren Gysylanda karoçi şu iki gapydan degen. Ýagny gelip dogry degilmedik prosto sypjyrlyk geçen gapyda. Ýagny kruga gireninde gapdaldan maşyn gelip degse nähili degilýär ony bilýäňiz. Şoň ýaly karoçi iki gapydan degme bar. Başga problemasy ýok. Aşgabadyň maşyny Aşgabatdan gelen. Paket şuň ýaly BMW dostlar. Ine. BMW soraýarlar. Bu maşyny münerler. Münerler barmy? Ýazyp geçiň. Daşoguzda ýok diýýär, bir çemende bar diýýär. Zordan tapdym bu maşyny diýýär. Bilemok. Galanynam görýäňiz, münüp görerler. Ýazyp geçiň. Ine M paket dostlar. BMW. Birje problema edilmeli zat şul gapy diýýär, gapyny açylanok. Başga problemasy ýok diýýär dostlar. Gapylar, potolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar, mata sidenýa, gowja sidenýasy bar. Torpeda ýagdaýy. Ene. Probeg 330 müň 600 kilometrde dostlar. Ene BMW M paket. Şu gapy açylanok. Galanynam görýäňiz diska nähili spoiler ba e, bagajda. Arka tarapyny görýäňiz ine. Witlije. Şu kapot açaly da şunu arkany. Göreliň nämesi bar, nämesi ýok. Uý bile. Görýäňizmi? Bu näme bu? Boçka mı bu? Näme bu? Usilitil. Abi spoiler. He, spoiler ol doğru mu? Aha. Bu gazları. Karşı. Aha. Zadnik niki. Aha, zadnikinki. Hemme zady. Gizmeke wagt ýok şu. Ha, çeholy. Ine hemme zady bar, usilitil bar eken. Gördüňiz dostlar, BMW ine. Gaty gowy BMW-den dostlar. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Şu taýdanam bir görkezeýin size. Ine. Şu tarapyny. Sidenýalar, mata sidenýa. Ine torpeda. Alcantara patolok dostlar. Söz ýok maşyna. Ine. Kiçikçe BMW dostlar. Uçandyr bir maşyn var. Kiçikçe. Ikilik prostoý motor dostlar. Motory ine dostlar. Ikilik prostoý motor. Söz yok maşyna. Müneller ýazyp geçiň we aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. BMW M paket dostlar ine. Kia K5 dostlar, ýyly 2022, motory 1.6-lyk turbina motor, bahasam 16 müň dollar diýýär dostlar. Bahada gelişýäs diýýär. Başga problemasy birçe kapot çalşylan dostlar, odam problema däl. E, galan problemasy ýok dostlar, radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. Galanynam görýäňiz dostlar. Bu maşyny münüp kemçiligini bilenler barmy? Şu taýyndan men gaty kän problema çykýardy. Şu maşyn şuň ýaly, şuň ýaly diýýärler barmy? Münüp görenler. Muň hözirini görenler barmy? Näme kemçiligi bar, näme kemçiligi ýok? Ýazyp geçiň aşakda hökmany ýagdaýda. Ine size Kia K5 dostlar. Salona geçeliň. Hoppa, atpişatke palisam bar eken. Ene gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar mata sidenýa dostlar. Ene torpeda ýagdaýy. Be probegi 91 müňde dostlar probegi. E, korobka Siftronika dostlar hem mehanika hem e, avtomat. Win kody ine size. Win kodundan görýäňiz. Deyim ýagdaýy nähili, barmy, ýokmy? Görýäňiz dostlar. Gapylar aşak ýagdaýlary. Ene. Torpeda ýagdaýy. Galanynam görüň. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy dostlar ine. Bagajy görýäňiz ullakanca bagajy bar dostlar. Ine. Widini görýäňizmi? Bu maşyny münüp görerler barmy? Sürüp görerler. Kemçiligi barmy ýokmy ýazyp geçiň. Ine. Gyzyklanýarlar. Ine. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia K5 dostlar. Toyota RAV4 dostlar. Ýyly 2021, motory 2,5-lyk, bahasam 17500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska, degim ýagdaýy birçe krela çalşylan dostlar. Galan problemasy ýok. Galanam görýäňiz dostlar. Bu maşyny münüp görenler barmy? Ýazyp geçiň, kemçiligi barmy, ýokmy, hez edip münenler. Näme tarapy gowy, haýsy tarapy gowy däl. Ýazyp geçiň ony kommentariýada hökman ýagdaýda. Ine size RAV4 dostlar. Galanam görýäňiz. Ine. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Ene, mata sidenýa dostlar. Torpeda ýagdaýy. Probek 90121 milde dostlar. Ene. Pin kodunam goýup geçeýin dostlar ine şu taýda. Galanynam görýäňiz dostlar. Win kodunda nähili degim ýagdaýy bar? Ýok, gapylar. Ine. E, giňeý bäri. Maşyn giňeý bu. Maşyn giň. Diska ýagdaýlary ine. 4 WD mi? 2 mi? 2 WD dostlar. 4 WD däldir. Bagaj tarapy ine. Ullakanca bagajy bar dostlar. Görýäňiz. RAV4. Hany bu maşyny münüp görenler ýazyp geçiň. Hökmany ýagdaýda. Öňünden seretseň var ya şuň ýaly diýip seretseň göni Highlander-e meňzeýär. Sähelçe gapdala geçýäň welin RAV4-e meňzeýär. Ene. Şuň ýaly da bu. Ene. Motoram 2 ýarymlyk. Motor täzeçe görýäňiz sanaýaň. Hemme zady radnoý bäri birkalar bar. Özüniň kapody dostlar. Radnoý. Bu maşyny münenler ýazyp geçiň we eýesiniň nomerinem aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota RAV4 dostlar. Forland L5 dostlar. Ýyly 2025-iň 9-njy aýy. Paket maşyn dostlar. Motory üç ýedilik toplinnoý aparat. Dostlar toplinnoý aparat diýilýäni solýarka motor diýilýäni dostlar. Galanynam görýäňiz paket maşyn ine size Forland soraýarlar size gelsin. Ine. Näçe tonna bu brat? 2 tonna 250 dostlar 5 tonna çenli göterýän eken. Täzeje Forland ine dostlar. C45. 20 2025-iň 9-njy aýy. Ine. Paket Kitayski maşyn dostlar. Ine. Probeg näçe berde? 139 kilometr diýýär dostlar. 139 kilometr. Ine görüň. Özüňizem ine. 139 kilometrde bir ýerde e, torpedosyny görýäňiz ine. Nämeleri bar, nämeleri ýok. E dur ýokara çykaýynlar men ýokara. Hoppa. Ýokara çykdyk gördüňizmi? Torpedosyny gördüňizmi muny? Ine. Magnitofon ba, aşakda nemeleri, e, kondisioner düzýän zatlary, ýokardanam nemeleri bar görýäňiz ine. Paket maşyn dostlar. Skorsy 5, skors 6 skorsla zadnyi bilen. Ine. Maşyn gowy dostlar. Täzeje paket soraýarlar ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar, münüp görenler barmy? Indi bilmedim-de. Bu ýerde win kody ine dostlar. Win kodundan görüň. QR kod bilen okadyp. Ine. Aşak ýagdaýlary ine. Ine. B. Prosta söz yok. Bu maşyna seredin. Oo. Gatyly var, gatyly. Forland. Hani bu, bu Forlandy sürüp görenler aýdyp geçiň. Nähili maşyn bu? Täzeje 2025-iň 9-njy aýynda çykan maşyn ow. Entek 3 aý, 3 aýam ýolda geçdi diýýär. Probeginem gördüňiz. Täzeje Forland ine size. Asly win kody bärde dostlar ine win kody şu taýda goýup geçeýin. Görýäňizmi 2025-iň 9-njy aýynda çykan maşyn. Ine. Bärde göterýän ýüki 2550 kilogram görýäňizmi? Ýagny 2,5 tonna göterýär. Položennysy 2,5 to 2,5 tonna Göterýän ýükem 5 tonna çenli göterýär diýýär dostlar. Basyp bilýän 5 tonna çenli. Ine size maşyn dostlar Forlan. Söz ýok. Üst tarapynda bar, bärde zadniwikleri bar. Be farlaryna seredin, owadanca. Ine. Motorynam göreli brat muň. Motorynam bir göreliň. Täzeje motoryny. Aha. Sanaya motoryny görýäňizmi? Sanaya. Ine. Ine size motor. Kondisioner hemme zady işleýändir dostlar, hemme zady. 3.7'lik motor dostlar, 3.7'lik. 3.7'lik dämi? 3.7'lik motor. Täzeje maşyn ine. Dostlar, ýazyp geçiň bu maşyna gyzyklanýanlar, ýazyp geçiň. Ee, bu Forlandy münenler, öňki köne Forland münenler, täzelerini münenler. Ýazyp geçiň nähili maşyn bul we eýesiniň nomerini hem aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Galanynam görüň. Ine size Forland dostlar. 2025-iň 9-njy aýynda çykan Forland. Näçe, näçe agam? Nesip edenden. 500 Näçe diýip du? 55. 555. 625 dep dursun. Yani olar. 625 dep dursyz. 625 dep dursyz. Agam näçe sorap otyň sen? Hemen soradı mı ne? 500 näçe soradyň? 555-e. 555-e. Aldı mı? Satyldy. 555-e. Nesip etsin agam. Nesip etsin. Ine. Toyota Previa dostlar. Ine. 555-e satyldy dostlar. Nesip etsin alana, satana nesip etsin dostlar. Ýöne Previa arassa dostlar. 555-e. Ine. Malades. Söz yok maşyn. Ey menä gördüm ýöne söz yok. Maşyny arassa saklap durla maşyny. Ýyly 96 diýdi öýtýän. 555 aldy. Ine. Nesip etsin. Bu maşyny münenler barmy? Ee, bu maşyny münenler barmy? Ýazyp geçiň. Nähili maşyn bu? Ine. Ine. Agam nesip etsin, nesip etsin. Oh! Nesip etsin, nesip etsin ağam. adam eken adam. Muallim. Nesip etsin alana satana. Toyota Corolla S-Class dostlar. Ýyly 2012 motory 1.8-lik bahasam 9500 dollar diýe dostlar. Ylalaşyk bar diýe. Degim ýagdaýy şükür Be içine geçmedik. Rodnoy kraska galanam. Görýäňiz dostlar. Bu maşyny münüp görerler. Ýazyp geçiň. Nähili maşyn we näme kemçiligi bar, näme gowy taraplary bar, münüp görerler ýazyň aşak. Ene size Corolla dostlar. Dowam edeli. Salon, gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Probeg 152 800-de dostlar. Ýene size arassa Corolla S-Class dostlar. VIN kodunam goýup geçeýin alyň. 2012 Corolla S-Classy. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýy. Ýene. Diska ýagdaýlary. Ýene. Wow, arka tarapynyň widine serediň amyň widine. Ine size wid. Corolla mı sen Corolla? Toyota Corolla yolla diýýär ha. Hey, hany münenler bu maşyny gowy edip, gowy edip münenler ýazyň. Ine. Prosta söz ýok bu maşynda. Galanynam görýäňiz dostlar, ustaňyz bilen bu maşyna gyzyklanýanlar. Nirde siz? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla S-Class dostlar. Ene. Toyota Sienna ýyly 2002 motory üçlük bahadam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, kraska sepilen, asuşt edilen dostlar. Galan problemasy ýokdur. Bu maşyny münenler barmy? Ýazyp geçiň. Nähili maşyn bul? Aýdyp geçiň pikiriňizi dostlar, münüp görenler aýdyp geçiň. Dowam edeli. Ene, Sienna. Prostoy Sienna sorarlar ine size gelsin bul. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar. Mata sidenýa görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Ene, probeg 343700 probegde dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Bu tarapy ene. Sidenýalar mata sidenýa hemmesi. Prosta söz ýok. Hem arassa nemeler sidenýalar. Ene, torpeda ýagdaýyny görýäňiz dostlar. Ene. Podnožka ba, diska ýagdaýlaryny görýäňiz, özüniň diskasy gelişýän diska. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Münüp görerler. Ýazyň. Hiç söz ýok maşyna. O arassa ýöne. Ýöne aşyjyt edipdir. Galanynam görýäňiz dostlar. Ine size Sienna. Bu maşyna gyzyklanýanlar, münüp görerler, ýazyň, eýesiniň nomerinam aşakda goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Galanynam görýäňiz ussaňyz bilen. Gowy Sienna ine prostoý Sienna sorarlar size gelsin. Toyota Corolla dostlar ýyly 2002 motory bir üçlük bahadam 4700 dollar bahasy bar dostlar. Radnoý ak sweet deýim ýagdaý ýok diýýä. Kürre Corolla diýilýän şu bizde dostlar Kürre Corolla diýýäs muňa. Bu maşyna münerler. Bu maşyny bilýänler. Münerler aýdyp geçiň ýazyp geçiň nähili problemasy bar i gowy taraplary bar. Onlary ýazyp geçiň dostlar. Salona geçeliň. Ene. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Mata sidenýa sidenýalary görýäňiz. Torpeda ýagdaýlary ene. Probeg 262 müňde dostlar ine. Ekranam bar eken bärde. Şu ekran öň goýlanmy ýa Ýakynda goýlan öz radnoýym şu ekran. Ekran ýok. Täze goýdum. Täze goýlan dogry. Radnoý däl o dogrymy? Asla o bolanok ekran bunda dogrymy? Ýok. Ha. Ekran bolanok ýöne goýupdyrlar awtomat korobka. Eý tüwelem ýöne goýupdyrlar bilemok güni radnoý ýaly bolupdyr. Ene Pürre Corolla diýilýäni şul dostlar. Gapylar. Ene. Baha 400 näçe diýipdiň aga? 4700 dollar. Ene. Kürre Corolla. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine, Toyota Corolla dostlar. Opel Astra G dostlar, ýyly 1999, motory 1.6-lyk prostoý. Baha 4250 dollar dostlar. Motory 1.6-lyk Ecotec-mi ýa prostoýmy? Prostoý, dogrymy? Prostoý motor. Ine. Elektronny motor diýýär dostlar. Furgon. Bu Opel Astra G münenler. Nähili maşyn? Men-ä G-imde bar bul. Bilýän bilýändir. Gaty kän münýäs bu maşyny. Gowy maşyn. Söz ýok. Köp adam aýtýar Vectra B ýumşak diýýärler. Ýöne indi men bilemok, men kän bu Astra G-de gezenden soň Astra G gaty gowy meň üçin. Indi siziň üçin nähili bilemok, ýazyp geçiň dostlar. Aýdyp geçiň münerler, münüp görerler, sürerler. Ýazyp geçiň dostlar. Salona geçeliň. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda ýagdaýy ene. Kondisioner bar diýýär dostlar. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ene, torpeda. Arka taraplary. Bagaj tarapy görýäňiz ine. Maşynyň arassalygyny görýäňiz. Prosta söz ýok. Galanynam görýäňiz dostlar. Asujit edilen. Asujit edilen. Bir altalyk prostoý elektron motor dostlar. Ene. Astra G. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam ederis. Toyota samsyk Camry diýilýäni şul dostlar. Bu maşyny kim sürüp gördi, kim münüp gördi? Bu nähili maşyn? Ýazyp geçiň aşakda dostlar pikiriňizi. Dowam edeli. Ýyly 92, motory üçlük, bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy sag kreladan galanynam görýäňiz dostlar. Münüp görerler ýazyp geçiň. Ine üçlük motor samsyk kemri dostlar. Ine. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy. Lýuk ba. Ine patolok gowy ekeni. Sidenýalar. Ine koja sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ine probeg dogrymy dogry dälmi bilemok 432 müň geçen dostlar. Gapylar, sidenýalar, aşak ýagdaýlary, torpeda. Ine. Samsyk Gemri, men-ä bilýänim gowy bul. Gowy maşyn, çydamly, zatly. Samsyk diýip şoň üçin aýdylýar ine. Bagažynam görkezeýin ine dostlar. Ine bagažy. Bu maşyn gowy maşyn. Bilýänler bilýändir bu maşyny. Galanynam görüň özüňiz dostlar. Samsyk Camry. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ene Samsyk Camry. Opel Astra G furgon dostlar. Ýyly 99, motory bir sekizlik, bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak sweet dostlar. Galanynam görýäňiz. Bu maşyny münenler aşakda ýazyp geçiň we dowam edeli men bilýänim gowy maşyn bul Astra G-ler gapylar patolok ýagdaýy sidenýalar täzeje halylar döşelen dostlar ine torpeda ýagdaýy probeg 538900 probegde dostlar ine Arka tarap gapylar. Ine sideniýe aşak ýagdaýlary torpeda 5000 dollar diýýär dostlar maşyny. Galanynam görýäňiz furgon. Ine bagaž tarap. Ine bagažy dostlar. Ene. Galanynam görýäňiz dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota samsyk Camry diýilýäni dostlar. Münüp görenler ýazyp geçiň. Nähili maşyn bul? Ýyly 95, motory 2 ikilik, bahadam 7250 dollar diýýär dostlar. Asujit edilen. Muň arassalygyna serediň ow. Muň ýaly samsyk kemri häzirki zamanda barmy? Häzirki wagtlarda. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Täzeje mata sidenýa dostlar. Görýäňizmi? Torpeda serediň muňa. Durşuna serediň. Täzeje torpedasy bar dostlar ine. 367 müň probekde dostlar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňizmi? Täzeje, täzeje görýäňizmi ine, täzeje. Ine. Täzeje maşyn dostlar. Prosta söz yok. Ine gapylar täzeje ine. Hemme ýeri ýerinde dur hemme zady. Aşak ýagdaýlary ine. Ine torpedasyny görýäňizmi täzeje Samsung Camry dostlar. Diska ýagdaýlary. Ine bagaj tarapy dostlar. Ine täzeje bagajy bar ine. Şunu bagajyny görüp bilýäsmi açyp? Göreliň hany. Wow! Ine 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 täzeje bagaj. Ine. Täzeje hemme zady ýerinde dostlar. Ine. 725 diýýär agam. Maşyny. Hemme zady ýerinde dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Nide siz? Motor tarapyna serediň bunu motoryna. 2 ikilik motor. Ene. Täzeje hemme ýer. Prosta söz ýok Samsung Camry. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar, münerler ýazyp geçiň we aşakda Eýesiniň nomerini goýup geçsek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. 7250 dollar diýip otyr. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz dostlar. Ene Toyota Camry samsy Camry dostlar. Dowam edeli. Opel Astra G dostlar ýyly 2004 motory bir altylyk C motor bahasam dostlar 5300 dollar diýýär dostlar. Bu maşyn 5300 dollara degýär men size aýdaýyn. Ýöne 5000 şu wagt bazar baha ýöräp duran baha bu dostlar. Nu maşynyň sostoýaniýasy prosta söz ýok görersiňiz özüňizem. I münüp görerler näli maşyn bul. Aýdyp geçiň bir altylyk C motor diskalara serediň ine. Täzeje bilen täzeje. Astrajy gapylar. Potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpedasy. Probeg 366 800-de probegi dostlar. Ine. 5300 dostlar bak gapylar. Aşak ýagdaýlary torpeda. Bagaj tarapy. Ohoy! Barmakla doňup ýatyr, şonuň üçin zordan açdym. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirdesiz? Ýazyp geçiň. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G dowam edelim. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 12500 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska deým ýagdaýy arka kreladan dostlar. Galanynam görýäňiz. Bu maşyny münerler, münüp görerler. Nähili maşyn bul? Onam kommentariýada belläp geçiň. Nähili kemçiligi bar, nähili gowy tarapy bar ýazyp geçiň dostlar. Salona geçeliň. Gapylar. Hoppa ine. Potolok lýuk bar. Sidenýalar koža, gara. Torpeda ýagdaýy. Probeg 143 müň probegi bar dostlar. Ene. 2012 Palta Camry'si dostlar. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Torpeda. Diska. Bagaj tarapyna dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar, münüp görerler. Ýazyp geçiň, nähili maşyn? Näme diýeýin dostlar? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Palta Camry indi dostlar. Opel Astra G furgon dostlar. Ýyly 2002 motory 1 altylyk C motor bahadam 5000 dollar diýýär dostlar. Radnoý ak svet galanynam görýäňiz dostlar. Gowy maşyn i nemesinem ýazyp geçiň. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy ýene görýäňiz, aşak ýagdaýlary. Ene. Daş ýagdaýlary. Arka tarapdan görkezeýin ene. Ene dostlar. 5000 dollar diýýä. Galanynam görýäňiz dostlar. Bagaj tarap. Ene. Dostlar, bu bazar. Bazarda her kim öz bahasyny aýtýar. Zat etýär, galanynam aşakda nomerini goýýar eýesiniň. Özüňiz nomeri bilen eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazarda islän adam islän bahasyny aýtýar. Bu bazar bu. Bazar bolany üçin aýdyp düşündirip geçeýin dostlar. Bu eýesine jaň edip size dogry gelýän baha sorap bilýäňiz maşyny. Ana şoň ýaly şony düşündirip geçeýin dostlar. Dowam edeli. Toyota Palta Camry dostlar. Ýyly 2011, motory 2 ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska deýim ýagdaýy arka kreladan bu tarapdan dostlar. Galanynam görýäňiz. Müneller bu maşyny müneller barmy? Münüp görerler. Ýazyp geçiň nähili maşyn? Ene dostlar. 2 ýarymlyk motor. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz daşky görnüşini dostlar. Sostoýaniýasyny. Gapylar. Patolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probeg 185400 de probeg dostlar. Ene 2011-iň palta Camry-si dostlar. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapy dostlar. L komplektasiýa. Ine. Ey, bu maşyn hakynda men kän bir bilgim ýok dogrusyny aýtsam. Bilýänler ýazyp geçiň. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam eder dostlar. Opel Vectra S dostlar. Ýyly 2002, motory bir sekizlik, bahadam 5800 dollar diýýär dostlar. Ine size maşyn rodnoý kraska degim ýagdaý ýok diýýär. Opel Vectra S ine dostlar. Bu maşyny münerler. Barmy bärde münerler. Ýazyp geçiň nähili maşyn bul. Bu maşyn gowy tarapy, erbet tarapyny ýazyp geçiň. Ine size rodnoý kraska degim ýagdaý ýok. Vectra bus, Vectra S dostlar. Salona geçeliň. Gapylar. O, ey. Muň arassalygyna zeriň maşynyň ey. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar mata sidenýa täzeje. Waý sag bol ey saňa. Torpeda Probeg 197928 probegde dostlar. E, gaty arassa eken ey bu maşyn ey köle. Söz ýok. Ene. 5800 diýdiň agam? 5800 dollar. Gapylar. Aşak ýagdaýlary. Torpeda ýene dostlar. B. Diska ýagdaýlary. 2002 Vectra-sy dostlar. Vectra-sy. Bu bagaj açylýar dämi? Bu e, şu bagajyň açylyşyna keýp etýän şu maşynyň. Şu maşynyň bagajynyň açylyşyna keýp etýän. Ine hemme zady ýerinde. Täzeje eý. Eý men göwnüm ýetdi bu maşyna. Ana göwnüm ýetdi dostum. Täzeje ine. Hemme ýeri rodnoý diýýär dostlar. Polny. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Vectra S dostlar, degim ýagdaý ýok, rodnoý kraska. Meň özüm göwnüm ýetdi şu wagt. Motorynam bir görelşiň agam. Po, motoram täzeje. Ey wapşe peçat bu maşyn. Bu maşyn peçat. Hemme zady ýerinde dostlar ine. Motor sanap dur. Gül ýaly ine görýäňizmi? Bey. Dostlar oýun edemok ýöne. Oýun edemok özüňizem görýäňiz ine. Täzeje hemme zat. Hemme zat täzeje. Söz ýok. Görýäňiz galanynam dostlar dowam edeliň. Opel Astra G dostlar. Ýyly 99, motory 1.8-lik awtomat korobka. Bahasam 5100 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska ine size Astra G. Gaty gowy Astra G dostlar. Astra G maşyn gowy. Meň bilýän e, Astra G-lerim gowy dostlar. Sizem görüň patolok lýuk bar sidenýalar. Mata sidenýa torpeda ýagdaýy ine. Avtomat korobka dostlar. Astra G'ler gowy dostlar. E, münüp görenler bilýändir. Galanynam görüň. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Torpeda ýene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapyna. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ýazyp geçiň. Aşakda we eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G. Maşyn bazaram sowady dostlar. Videonun soňuna geldik. Elden geldigiçe dostlar gaty kän maşyn sürdük. Elden geldigiçe. Gaty sowuk howadan ýagyşam ba, çygly howa, iyi birem e, howada sowuk. E, eller üşedi, polny görýän gyzylja. Ýüzlerim hem üşedi. E, sizden dostlar soraýan zadym like, Kommentariý we kanalymyza abuna boluň dostlar. Abuna abuna boluň, podpisatsa ediň kanalymyza dostlar. Şony soraýan sizden. Başga hiç zat soramok. Kommentariýada e, öz pikirleriňizi ýazyň dostlar. Aýdyşym ýaly haýsy maşyn nähili, haýsy maşynda e, e, problema ýaşadyňyz, haýsy maşyn gowy ýazyp geçiň özüňizem. E, indiki maşyn bazar, indiki wideolarymyzda görüşýänçä dostlar. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň dostlar. Galanam görýäs. Assa ýuwaş. Ýazyň ýazyň dostlar. Podpisatsa ediň. Laýklary basyň, kommentariý ýazyň. Dawayte. Görüşýänçä.